Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 yılın 9 yanvarı heplerinin anı günü. Hoş geldiniz Türkmenistan'ın Demokratik Opozisiyasının platformasının kanallarına. Hormatly dinleyijiler, ine biz dün yığınak geçirdik. Devlet Halk Hareketi'nin vekilleri, bir topar aktivistlerle maslahatlaştık. Türkmenistan'ın içinde daşınma, bir topar yani adamlarla maslahatlaştık ve sizin komentarlarınızı okuduk ve bir netice aldık. Türkmen halkı Trump'a yüzlenmeli. Näme Trump'a yüzlenmeli? Näme bir de Trump kömek eder? Men şu hatları şu gepleşimde düşündürüp geçerim yöne. Entek düşündürüp başlamakam men size yüzleniş hatı okap bereyim. Ine yüzleniş hatı nämeden vardı? Unutuyorum. Şu prosedura näme olmalı? Biz ine yüzleniş hatını size okap bereriz. Türkmen diline ve Rus diline, İngiliz dilinin versiyasını şu videonun aşağına PDF'de koyuyoruz. O demek näme? Şu videonun aşağına bir dokument koyduğunuzda ya da DVT Telegram'daki chat, DVT aktivist chat'ına barıp şu yerde alabilirsiniz. Yani skaçat etbilirsiniz. Şu yüzlenişi siz skaçat ediyorsunuz, yani peçat ediyorsunuz kompüterde, yani printer'da peçat edip şunu gol çekip yöne iyi veremeli. Nire iyi vermeli? Haydi adreslere biz size bir ayratayım veririz. İnlikli beşininde iyertir, biz size düşündürür ve veririz. Men yürüyte video rol edelim şu arada, şu yerde hem medat yani düşünüp olur. Yöne, şunun bir şun maniyetini düşünüp başlayacak bu yani. Hatın mazmunu ve ne için şu hatı yazmalı? Ne şun konuda biz size düşünecek. Şunun için hormatly dinleyijiler, gelin gepleşmeye başlayalım. Birinci bilen siz bilýäňiz, ine Venezuela'da Trump ençimegedek duyduruş berip, ençimegedek şol Venezuela'dan gelýän narkotiklary Amerika taklajak bolup, ençimegedek ýani ködürledi. Her hil variantlary Nicolas Maduro ve onun hökümetine. Gynantagan Trump'ın üstüne guruldy. Soňky wagtlar Trump ýaltan edip, gel oraya erkek bolsaň, gel ine meni akitda gyýryp çykyşlar etdi. Spesnazerli 2,5 saatda tutup gittiler. Häzir New York'ta, yani bizim çıkışlarında seyretseňiz, New York'ta şonu suwda edýär. 25 tany ýanky jeda işlerini kesýetdiler. Biz size aýdyp geçdik, onu ors diline, türkmen diline, bizim kanallarymyzda gördüňiz şonu. Inni ol adam jenaýata çekiler. Amerikan suwdy bilen. Amerika sizin bilişini diýäli öz siýasatyny inni güýçlüýür başlady. Sebebi demokratiya häzir bütün dünyada diktatörler üstüne vurup üns vermän, etçelini edip bolya zat dep gelip gördüler. Inni Trump'ın täzeçe alpbaran strategiýasy bilen diktatörler gorkup başlady. Üns veren Venezuela, üns veren zalim hökümetler. Venezuela, İran, Rusya. Häzir şolara garşy hereketler başlady. Trump'ın yüze çıkışı, Trump'ın geleni yöne yerden ne? Trump birinci bilen şu neren ok. Trump birinci bilen Respublikan Partiýanyň içine hemmeler utdy. Hemmeler atlar tekidledi. Bir topar uruşda bolan gahramanlar şu Respublikan Partiýada bolunlaran yıktı. Yıktı diýelim yendi siýasat tarapdan. Şola düşündürdi. Bir de yöne gurlap etsek, yani hemmeler kediledi. Bir de migrasiýa dogry, Amerikada narkotikdan dogry, hiç tat ýören ok, mektepde okudýan zatlar, yani adamlaryň beýnisini ýükledýär, erwet tarapa, siz dini ünsüren oklar dip, bir topar zatlary çykyş etdi de populist diýip bolýar, yani men şunu etjek diýip aýtdy. Ýöne inni ýerine getirip başlady. Amerikada gören bolsaňyz migrasiýa näme bolýar? Halk bilen, yani migrantlar bilen. Sebäbi halk onu ses verenine şoň boyun aldy. Ola media şonu. Inni ünsüren daşky siýasaty beýleki döwletlere çolup başlady. Men taks aldyrýan, Amerika sizi naharlaya, Amerika pul berýär. Ine mysal üçin Fransa aýdýan zady, biz 20 etse köp төлýär nalogy sizden. Siz bizden 20 etse az ötürýär. Şoň üçin men 20 etse galdyrjak takslar Fransa. Ine Fransa bilen Amerika arasynda ykdysady görüşüp. Ine şuraya beýleki döwletlerim şeýle Hytaý bilen, oň bilen, muň bilen, bu adam hiç il prosedura, hiç il demokratik prinsipler seyretmän, muň maksady
Amerika beýleki döwletleri naharlamadylar. Amerika güýçlü döwlet, Amerika ýagny öz ykdysadyny birinji bilen düzeltmeli, öz halkyna hyzmat etmeli. Ýani strategiýa ýönde. Elbetde gatwy. Ýöne ine Venezuela meselesinde bunu her hili ekspertler diýip biler. Ay näme düşüni geldi, oň üçin geldi. Ananyň şunkuny eger serseniz Forbes'ta data serseniz näme milyarderler ardyr. Başga tehnologiýa milyarderler. Google diýdi, senin top 20'si Amerikada. Näçe däldir? Şoň üçin näme üçin ılgap bermek olaýarlar. Uly zatratlar etmeli, uly nemeler etmeli. Ýani долгосрочный инвестициялар etmeli. Zat kyn mesele. Häzir bar tehnologiýa, fan tehnologiýasy, nanotehnologiýa we täze çykan ýani IA, iskусственный интеллект технологиясы ve şul iskусственный intellekti ulanyp hemme uğurlary ýani iqtisadi ve hocalyk uğurlary güýçlenip ulatmakda tehnologiýanyň esasy bilen ýani iskусственный intellekte geçmek. Ine ol howa. Şoň üçin men ine şu Muhammed Ağa bilen görüşdüm. Biz her gün syýasy ýetleşikler geçirýär. Kimdir? Ine şu men Muhammed Ağa aýtdym. Trump'a näme gerek? Bir günde çykyş etdi. Kriptovalyuta gerek gel. Ine Amerika öz valyutasyny berkitmeliydi. Kriptovalyuta açtı. Onun kampanyaları oğul satın aldı. Kriptovalyutanın. Ethereum çıkıp kriptovalyuta gerek. Olum geleceği, yani dünyanın geleceği, durmuşun geleceği, iktisadın geleceği artık buraya başladı. Kriptovalyuta aldı. Şu 30 yerine 30 milyar dayandı. Ne gerek onu? Ne bileyim? Hadi közünüp. Önkü 80. yılın stratejiyasını koymalı mı? Önkü asırda Newtçiler oy bayadı. Newtçilerin yani onun iqtisadi täsiri ýokardy. Häzir kunna ünsörseniz benzinam, newdem ýani çaşyp bolýar. Ýerine başgaça elektroenergiýany tap bolýar. Ünsörseniz Ýewropada benzinin, dizelin ýani konsomasyon diýilýär, ýani ulanýarlary pisediýär. Bunun bilen elektrike çykyp hemme hibrid elektrik. Ine häzir benzin, dizel sürmäni köp şäherlerde gadagan etip başladylar. Benzin türýän dizel türýän maşynalar şähere girmek gadagan. Ýani kategoriýa A bolmaly, A1 bolmaly, Euro 6 bolmaly. Ine gyzyp başladylar. Ine biz benzinden, dizelden gidýär. Ondan o benzin, dizeller esasy Ýewropa bilen Amerika türýär. Näme ol benzin newt öndürýärler, näme etmeli? Dizel bilen benzin bilen. Onun üçin mönçörde ýani bular çykarýar. Şoň üçin bu zatlar ýalyn bolun. Önkü siýasatçylaryň ötün asyrdaky gurulmary şuň bir trend bilen ýöremeli, şuň bir şu durmuşyň, şu nemäň ösüşi bilen ýöremeli. Şoň üçin şu durmuşyň, şu ýani ösüşiň ýoly bilen men size öňüme aýtyp gelýän 100 000 goly variantlar bar. Näme ataly goly? Şoýdan goparyp aýyrmak we jana gelecek. Variantlaryň ine biri iň ýönüköy, öýden çykma, oturuň ýerine çay içip şunu aýryp bolýar. Ne şu variantlaryň biri şu haty. Birinji hatyň mazmuny dinläli. Men okap bereyim. Onsoň men näçe bir näme ýüzlenmeli? Ýagny Trump'a ýüzlenmeli, men size düşündirem. Gelin size okap bereyim bir min. Men urs diline okap bereyim, ozoň türkmen diline geçireyim. Eger şu hata goşluk dadyňyz bolsa, aýdyp bilersiňiz, kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Уважаемый господин Дональд Трамп, мы, граждане Туркменистана, обращаемся к вам с болью, надеждой и верой в то, что голос народа, лишенного права говорить, может быть услышан. Туркменистан сегодня это страна, где государственная власть фактически превратилась в наследственную диктатуру. Власть была передана от отца к сыну, от Гурбангулы Бердымухамедова к Сердару Бердымухамедову. А ключевые государственные посты заняты членами семьи и приближенными. Все так называемые выборы носили формальный и фиктивный характер. Мы живем в условиях политического и правового краха, отсутствия независимых судов, полного отсутствия диалога между властью и народом, запрета на свободу слова, собраний и мирных протестов, преследования активистов, в том числе за пределами страны, похищения, арестов
и пыток людей за инакомыслие, полного уничтожения гражданского общества и независимых СМИ, экономическое разрушение, фактического коллапса экономики, нищенских зарплат, пенсий и пособий около $25-30 в месяц, отмена индексации социальных выплат, существование двойного курса валюты и теневой экономики, отсутствие прозрачной банковской и финансовой системы, невозможность свободно распоряжаться собственными средствами, социальная катастрофа. Более 40% населения вынуждены быть трудовыми мигрантами. Дети вовлекаются в принудительный труд, попрошайничество. Гражданам за рубежом отказывают в оформлении паспортов. Государство фактически переложило заботу о людях на мигрантов. Коррупция и узурпация власти. Коррупция пронизывает все уровни управления. Губернаторы, чиновники открыто вымогают взятки. Силовые структуры применяются для запугивания и расправ. Доходы от природных ресурсов страны непрозрачны. Отсутствует аудит и общественный контроль. Народ не знает, куда уходят сотни миллиардов долларов. Экологические угрозы, истощение водных ресурсов, масштабные выбросы метана, разрушение окружающей среды без какой-либо ответственности. Господин Трамп, вы неоднократно публично заявляли, что поддерживаете народы, которые требуют справедливости, и что мир не должен закрывать глаза на диктатуры, подавляющие собственных граждан. Мы убеждены, трагедия Туркменистана не может оставаться невидимой. Это не просто авторитаризм, это медленное уничтожение народа через нищету, страх, изоляцию и лишение будущего. Мы не просим вас поддерживать какую-либо власть, мы просим вас поддержать наш народ. Мы просим вас обратить международное внимание на ситуацию в Туркменистане, поддержать освобождение политических заключенных, содействовать международному расследованию коррупции и нарушений прав человека, провести аудит в Туркменистане и помочь возвратить украденные 250 миллиардов долларов, поддержать право туркменского народа на свободу, достоинство и демократическое будущее. Мы просим за тех, кто не может говорить, за детей, за матерей, за народ, оказавшийся в полной изоляции. Мы верим, что ваша позиция может стать началом реальных перемен. С уважением и надеждой, гражданин Туркменистана. Yine şu Ors versiyası, benim Türkmen versiyasını okuyup vereyim bir minut. Yine hormatly Cenab Donald Trump. Bir Türkmenistan'ın rahatları size söz etmek hukukundan mahrum edilen halkın sesini eşittirip bilineceklerine kıyınç, umut ve önem bilen yüzleniyor. Hazırki vaqtda Türkmenistan devlet hükümetinin hakikatta da miras kalan diktatura uğrun yurdudur. Hükümet atadan oğula Gurbanguly Berdimuhamedov'tan Serdar Berdimuhamedov'a geçirildi ve hükümetteki etaati vazifeleri, maşgala arzuları ve yakınları eğiliyor. Sayılar deyilip adlandırılan hemmeti resmi taydan falsifikasiya ve galptır. Biz aşağıdaki şartlarda yaşayarız. Siyasi ve hukuk taydan çöküş, kararsız suutların yokluğu, hükümet bilen halkın arasında gepleşiklerin doğru yokluğu, söz azadlığının, yığınışmağının ve parahatçılık protestlerinin qadağan edilmeli, aktivistlerin şol tağında yurdun taşından izarlanmağı, adamların oğurlanmağı, tutsaq edilmeli ve karşı çıkışlar için kıynalmağı, raiyet cemiyetinin ve karışık metbuatın doğru yok edilmeli, iqtisadi yokuştu, iqtisadiyetin hakiki çöküşü, gariplik derecesindeki aylıklar, pensiyalar ve kömek pullar ayda takminen 25-30 dolar. Sosyal kömek pullarının indekstirleşmeginin yatırılmağı, iki valutanın kursunun ve qara iqtisadiyetin bolmağı, açık bank ve maliye ulgumunun yokluğu, öz teriştelerini erkin dolandırıp bilmeyenlik, sosyal bedbaxtçılık,
ilatın 40% gowragy zähmet migranty bolmaga mecbur. Çağalar mecbur zähmete we dilençilige çekýärler. Daşary ýurtdaky raýatlara pasport berilmeýär. Döwlet adamlara sosial we maddi kömek etmek üçin ýüküni hakykatdan hem migrantlara yükledi. Korrupsiya we häkimetin ele geçirilmegi. Korrupsiya häkimetin ähli derejelerine aralaşýar. Häkimler we resmiler açykdan açyk para alýarlar. Hopsuzlyk güýçleri gorkulmak we ar almak üçin ulanylýar. Ýurdun tebiği baýlyklaryndan gelýän giýdejiler açyk däl. Audit ýa-da jemgyýetçilik, gödekçilik ýok. Halk $100 milyar dolaryň nira gidýändigini bilmeýär. Ekologik hop salyan zatlar, su feriştelerinin azalmagy, ulu meçhörlü metan zıngıldırları, yani ulu meçhörlü metan zıngılýar. Jogapkärçiliksiz ekologiýanyň bozulmagy, Jenap Trump, siz adalaty talap edýän adamlary gollaýandyňyzy we dünýäniň öz raýatlaryny basýan diktaturalara göz ummaly däldigini bir näçe gezek açyp aýtdyňyz. Biz Türkmenistanyň tragediýasynyň görünmeýän bolup bilmejekdigine inanýar. Bu dine awtoritarizm däl, bu garyplyk, gorky, izolasiýa we gelecekden mahrum bolmak arkaly halkyň hayal ýok edilmegi. Biz sizden hiç bir hökümeti goldamagyzy sormaýar. Biz sizden halky goldamagyzy soraýar. Sizden halkara jemgyýetçiligiň üstünü Türkmenistanyň ýagdaýy çekmegiňizi, syýasy tutsaglaryň boşadylmagyny goldamagyňyzy, korrupsiya we adam hukuklarynyň bozulmagy boýunça halkara derneğini geçirmek, halktan oglanan 250 milyar dolaryň halka gaýdyp berilmegini, Türkmen halkynyň azatlygyna, mertebetine we demokratik geljege bolan hukugyny goldamagyňyzy haýyş edýär. Biz sesini çıkarıp bilmeyenlerin adından haýyş edýär. Çağırın adından, enelerin adından, doğru izolasyada bolýan halkyň adından. Sizin pozisiýaňyzyň hakyky özgörüşiniň başlangıcı bolup biljekdigine inanýar. Hormat ve umyt bilen Türkmenistanyň raýaty. Ine hormatly ýerleşler, şu ýaly hat biz ýazmaly. Onu näme ýazmaly? Ben Türkmenistan'da ya da biz YouTube'da koyuyoruz. YouTube'dan göçürüp yazayım. Ors diline ya da İngiliz diline. Biz ikisinden koyuyoruz. Yürüte video rolikler olur. Yürüte her videonun aşağında PDF formatta yani dokument olur. Şunu yönü raspечатка edip gol çekip şöyle adresler var. Yönü iyi verelim. Ulu bir yaptığı mesele değil. Yine şunu edemizde Türkmenistan'ın içinden, Türkmenistan'ın daşından çok hatta Trump'a gitse Türkmenistan'a fokus koyuyor. Häzir İran'ın daşına yani harbi guluklar, Amerikan spesnaları geldi şu yerde. Eğer bir Trump'ın üntünü Türkmenistan'a çekilersek bir telefon canda meselemiz çözülüyor. Bir gram kan dökmen, birbirimize karşılık etmeyen bir canda şu mesele çözülüyor. Şunun için yine size bağlı. Yine sizin elinizde sizin geleceğiniz. Murat Gurban'ın eline, DVT'nin eline ya yine bir Gurban oluyor. Yani Serdar Berdimuhamed'in arkadağlı alaval Serdar onun eline de. Sizin elinizde. Benim ömrümde ayyan. Halk hem medat çözülüyor. Halkın gücü yalda hiç yerde yok. Dünyada bir diktatörün halkın önünde durabilmedi. Halk isteyen adamı, tankları, yani koşunları yıkıp bilecek rahatta. Oturun yerinizde instrument, ruçko bilen, kağıt bilen siz Gurban'ın Serdar Berdimuhamed'in işini öğrenin. Şunun için şunu edin, hatları iyi verin, e-mail'dan ya da çap edip yani onu posta bilen iyi verin, tapağı yok. Daşınla, Türkmenistan'ın daşınla 1 milyondan uğrak adam var. Inanın 100 bin kat baranla Trump üntünü çeker şu Türkmenistan'a. Çözüp veriyor meseleni. Indi 4.700.000 halktan 100.000 adam şu hat yazılır mı yazılmaz mı? Yani şu soru özümüze koyup biz hareket etmeli. Her kim benim şu 100.000 bir bölümü deyip hareket edip hatı yazmalı. İçindekiler eğer yazıp bilmese partizançılık etsin, öydüp bir yerine yazdırsın,
Türkmenistan'ın daşınnaky adama azatlıkta getirilen adama yadırtın bolýan haty iyi bersin. Her kim öz jogapkärçiligini almaly. Döwletiň öňünde, halkyň öňünde, maşgalaň öňünde çağırmaly. Indi men size düşünýärem, biz näçe hat ýazmaly? Näçe imенно Trump'a ýazmaly, näçe Gurbanov'a ýazmaly, näçe beýlik adamlara ýazmaly? Gelin şunu ýa-da men size düşünýärem. Kim görmedem. Ine näçe bir Donald Trump'a ýüzlenmeli. Sebebi Türkmenistan'ın içinde bir sany legal mekanizm yok. Şol adaletli tapar ýaly, hakykati ýa gorar ýaly, ya da adaletli gorar ýaly, ya bir ýere ýüzlener ýaly. Hiç bir mekanizm yok. Türkmenistan'da azat tutlar yok. Türkmenistan'da azat media yok. Mesela suç çözmese barıp jurnalist aýdýan, çap edýär, edýär, halkyň üstünde prezidentin üstünde çekýär ve mesele çözülýär. Yok. Türkmenistan'da saýlawlar yok. Falsifikasiýa bilen 8% saýlaw bilen ine Serdar Berdimuhammedow saýlandy. Ol mümkin näl, ol hiç bir döwletde geçmeýän variant. Täzeden saýlaw etmelekeni. Etmedi. 8%'ın içinde de 72% alanlar 6%'da gola ses aldı. O 94% adam şoňa ses bermedi, gatnaşmady. 6% adam bilen häzir döwlet dolundurýar. Şo legal prezident ýa legal dämi? Ýazın kommentarýalar. Türkmenistan'da real parlament yok. Parlament yok koyan adam, biz parlamentleri çıkışlarından göründü oğa. Parlamentin iş, yani gidişini o Rusya'da kıyalı, yani Gazduman'ı orkaya ya da beylik devletleri deyali, parlamentin işini orkaya. Biz de görkeden oğa, biz göründü oğa neymiş yani. Şunu yığınan ya mı, bağ mı, ya yığınanıp toyu belli yerler muzikantlar çağır, biz bilemdi o. Biz işlerini göründü o. Televizyonda görkeden o. Görkeden de yani uyumu bir kadr ediyada şöyle bir neme vurluyor. Yani diktir vurluyor. Yalan vatan programmasını hem Türkmenistan'ı yoluşur ediyor prezident ederek, hem kabinesi ministri ederek, hem parlament ederek. Biz bilemiyoruz şöyle ne bu geçer. Komentari var. Komentari ederek bir üçüncü adamın bir diyen adı ederek bize gönlüm parlamentin ediyen işi gerek. Biz görmeliyiz. Sonra ne yemedi? İşaret etmeyen olsa yok olsunlar. Yok. Parlament yok. Parlamentin başlığı şu yerde Serdar ve Gurbanov'un Berdimuhammedow nähili hyzmat etjegi bilen ok. Şu näme etmeli, yalaňaçlap durmalan bolsa, näme etmeli bolsa taýýar şolardan. Öz çykyşyny aýtdy. Men size nähili gaýtarjagymy bilen ok. Meni belleýän üçin ýa. O, seni ol belleýän ok, seni halk taýlamaly. Sen bir hökümetiň bir hökümeti sen, 3 tane hökümetiň Türkmenistandaky bolmaly zatlaryň konstitusiýa boýunça bir hökümeti sen Serdardan meter şoňa impeachment berip bilýän o. Ine şoraýaly adamlar tebebi ol adamlar diňe laýalny hökümeti golýan Serdara Huda ýal ferediýän ýa Gurbanow'a Huda ýal ferediýän adamlar. İnşallah. Şoň üçin bizde parlament ýok. Etlenlik publik ýa-ki mass media çykyşlar ýermizden organlar algyýar. Mehanizm ýok. Biz adalatı gorajak bolsak, ya adalatı taklajak bolsak, ya adalatı ýaşajak bolsak, mehanizm yok. Birinci, ine şoň üçin biz Trump'a ýüzlenmeli. İkinci, şu birinci, haçanlar şuraya hemme kanallar ýapyk bolsa, onu sen daş ýurdun, döwletiň ýol başynda ýüzlenmek, bu watan dönüklik däl. Bu ýekete galan bir variant, başga variant ýok bizde. Häzir Putin'e ýüzlenen bolsak, aýtmadylar watan satdyk diýip Allah marat ýalyklar. Trump'a ýüzlensek watan satdyk diýip aýdarlar. Şunkune 34 ýyllar, son 18, 19, 20 ýyllar Gurbanov'un Berdimuhammedow watan dol satdy Putin'a. Watan dönügi näçe şonu aýdan oklar. Näçe ol watan dönügi derler. Gahrman, ikide gahrman, milli lider watanny dol satdy Putin'a. A biz watanymyzy goramak üçin, watanymyzy elimizde almak üçin halk bolup bir döwlete ýüzlenenimizde bizim halk bolup barymyz watan dönügi bolýar. Hada logika ýok. Sebebi hökümetde duran öz ýa-ki nimetini sözünü ýöredýär. Şu watan dönügi diýse hemme KGB hemmesi ýa-da MHM watan dönügi diýip bizi kowýar. Ýok. Watan dönügi Gurbanov'un Berdimuhammedow. Russiýanyň Aleksandr Nevskiň 4-nji derejeli zaslужbu перед отечеством, ýagny Russiýa döwletiniň öňünde 4-nji derejeli hyzmat eden üçin medal aldy. Russiýanyň halky ýekete adamlar aldy.
Onun verni piyos yani vepalı iddialı şoň medal berildi. Şonam alıp wonýar şulardan. Watan satan dönüp ine gurbany berip hamdy. Terdi aramaly şonu. Olum şonu. Ine şular watan dönükleri. Halk watan dönük däl. Halk her wagt istenik zadyny edipler öz watanyny gorumak üçin. Bir döwlete ýüzünipler. Biz ona ýüzlenýär. Dönük däl onu olum. Olum bir gurama. Olum bir içinde bir topar döwletler bar. Ana hemçi ona ýüzlenýär. Amerika ýüzlenip bilenmi? Näme sebäpli? Näme tapawudy var ikisinin? Aydınlan. Eger onu çözmeýän bolsa, näçe ýüzlenişler etdi? Ýyllar boyu goýulçylyk etmeli, şola reaksiýa bermeli. Ýok aýtışlar. Bir kizlik raport ýazýar, bitdi. Ana hemçi bir Trump ýüzlenmeler. Aydınlan ýaryn komentar edin. İkinci, esafi rejim, yani Berdimuhammedowyň tohum rejimi, on bilen yani Birleşen Milletler Gurulmasynyň we beýleki halkary gurulmalarynyň raportlaryny ýa-da şonuň yani aýdan zatlaryny dolu ignore edýär. Yani hiç sad eden yok. Allah bilir. Ol Vefa Hacıyewiň diýen zadyny ýa o ýere baran aýal maşgalan diýen zadyny türkmenler hediyediler. O köynekleri mektepte nimelerde olur biğinip ya. Ya da arkadağı deyip biğinip biğinip aydiyalardı ya. Ya da pensiyanı ayırmak kolunu el çarpışıp pensiya gerekken ho doyduk pullar dökülüp yani nimemizden cüyürlerimizden öyle varsak tamamlarının için pullarını olup bize ho pensiya kaldırma biz nira pullarını soğucağını bilmem nokta o yaşın çıkış ediyor. Vatan dönüyor. Halk dönüyor. Yani şuraya edip bütün dünyanın ağırlayalar. Onun yani Birleşen Milletler Gurulmasyny halkary gurulmalar wylýany edilen ok, yani batışlar edilen ok. 10 ýyllarça 10 we yani Birleşen Milletler Gurulmasy we halkary yani adam haklaryny gorayan gurulmalar bir topar karar çykardylar. Hanı rezultat? Hiç rezultat yok. Yani atçotlaryny adam hakları bozulýan diýip fiksasiýa etdiler. Hanı rezultat? Yok rezultat. Bir topar rezolüsiýa kabul etdiler. Türkmenistan şunu etmeli, şunu etmeli, şunu näme diýildi? Yok. Beter bolupdy diýildi. Ine şoň üçin hiç ýyly hökümetden reaksiýa bolmagan sebäpli rejim şuryaly bikançylygy öwrenni. Hiç kim işlat diýen ok, bikançylyk edýär. Ay onu näme ýarypdyrda, etmän, ünsvermänle diýip öwrenni. Ine şoň üçin de Trump ýüzlenýär. Başga alaç galmady. Diýmek bize bu ondan ya başka bir gurulmalaryndan rekomendasiýa gerekkä. Bize siyasi basış gerek. Konkret siyasi basış gerek. Onam kim edilýär? Trump edilýär. Üçüncü, näçe Donald Trump ýüzlenmeli? Sebäbi Donald Trump siyasatçı, bürokratiýa ünsürmen günden-güni hereket edýär. Beýleki döwletler ýaly bürokratiýa der, bu men karar çykarma beýletmeli derden ok. Onun maksadı doğru. Şu doğru maksada barmak için bürokrasiyanın üzerine gün vuruyor. Yani şoň için de şoňa ýüzlenmeli. Beýleki abstrakt yani institutlara göre yani pravozащита diýdi, adam haklaryny gorayan Birleşen Milletler Gurulmasynyň bir topar podразделениýasy var. Yani institutlar var. Aýal masalany gorayan, çağaly gorayan, yani ekologiýany gorayan, hana Türkmenistan hemmeten var. Şoň ofisler amma han çağırır bazarda işlepiyorlar. Han kim çağırır oraya? Olu mektepte oturmalı adamlar. Çağırır paktayı alır. Kim olur oraya? Ana Türkmenistan içinde şol gurulmaların vekilleri oturup ofisleri var. Gülýaly çağırır gatnap prezident bilen obyektler çağırır. Şoň üçin şol yani hiç hat etmeyen üçin biz ýeketek herget ediljek konkretne halkyň haýyşyny ediljek adama ýüzlenmeli. Şoň üçin Trump şuraya medyada aýtsaň şoňa reaksiýa berýär. Twitterda gün ýa reaksiýa berýär. Reaksiýa berýän gün hereket etdirýär. Öz hökümetine, harwurluklardan. Şoň üçin şoňa ýüzlenýär. Trump sanksiýa edýär, derrew personalny sanksiýa edýär. Rasledniýe geçirýär, derrew işini öp başlaýar. Şoň üçin şoňa ýüzlenýär. Ona näçe gedip ýüzlenildi, näçe hatlar gitdi. Näçe ýa-ni Jenewadaky bulluğu adam hakları bozayan komisara näçe hatlar gitdi. Hani rekomendasiýa berýär we pakajy fiýaly alaklar gelip ay hemme hak gülýärlik tefaýdyk gidýärler şoňdan tamam mesele gutardy.
Ondan tolk yok bir de. Trump bir gurulun diplomatik yani kanunlara tiretmen şoruyun tarayındı tankyalı diye. Yani şunun için biz şunu yüzülmeli. Rezultat veriyor. Konkretna. Şunun için biz yüzülmeli şunu. Kaçanla bir diktator için şuraya Trump adam, gül gidiyen adam hak korkulu oluyor. Onu mendeş adam hakları olayan gurmalardan korkanoklar var. Bir topar formalny gurmalardan korkanok yönü şuraya Trump'tan korkuyor. Yine şu çıkıştan sonra görürsünüz. Gurvanın çıkış efirlerde çıkış eder. Devlet halkı çiğindir. Halkı olmasa devlet olmaz deyip yönü kaytalap durur hazır görürsünüz. Korkor. Halk kalaysa Trump şu yerde eyyam aytti. Şu Fox var bizim regionumuzda. Eğer devlet işgärleri, hükümet işgärleri, yani harbi guruluklar ya da adam hakları olayan guruluklar halka ataytı ya bir daha deyilene bizim boşuna girip şol polisam, şol hükümedem başlığına tutsağı diye son bir de bir yani cinayete çekiliyor. Şunun için polislerim eşitmeli, hukuk olayan kurumlarım eşitmeli, siz organlar sertap olun. Yani şol ikisam cellata boyun eğmeyen önküyalı. Şimdi bunlar sonki açık linyası. Şundan sonra tutuluyorlar şunu. Ya kaçkı diye kaçıp bir şey ya tutuluyorlar. Şunun için yine bir Trump'ı yüzülmeli. Dördüncü, Türkmenistan regionalny, yani region olanı bizim regionda yaşayan imen hukukçuluğun bir aktörü. Onu da Hükman Trump ünsörmeli. Neyemçi? Sebebi İran bilen yani granitsatı var. İkinci, Afganistan'ın yanına yerleşiyor. Üçüncü, ulu gaz var. Yani gaz rezervi var. Dördüncü, energetik ve geopolitik yani durnukluğu için şunu fokus vermeli Trump. Şunun için kaçan bir şu problemlerimizi aydanlar Hükman Turat'ta yani fokus oluyor. Bunu şuraya fokus oluyor. Şunun için Hükman fokusunda taklar. Eğer de Türkmen halkından katlar varsa bizim üstünden detaylı filmler düşünürsek derhal fokus oluyor Türkmenistan'a. Bir canlı çözülüyor. Üçüncü, esası şol regionun destabilizasyası diye stabilizasyon olanına durnukluk, şu durnukluğu bozmokluk nemeden avarat? Kayıplıktan, korrupsiyadan, izolyatsiyadan, yine şul gönlün gönü yani stabilnista, durnukluğu ugroza. Yani şulattan. Şulatların niyeden dörüyor? Yine şuraya Türkmenistan yani hükümetten. Şunun için Trump'ın fokusu hükman olmadı Türkmenistan. Biz şunun ünsünü fokusunu çekilmede mesele çözüldü. Şunun için meseleden karşı eden şu katı yazmağı. Beşinci, Amerika realna personal sanksiyaları kabul ediyor ve çal kabul ediyor. Bir kararda. Mesela şimdi Avrupa'da geçirecek olsan sen komisya düzmeli. Komisya sen tayarlap materyaller 6 ay 9 aylap advokatların işleyip materyal tayarlap onu vermeli. Onu bağırlap, yeni 9 aylap bağırlan son onu Euro komisya çıkarmalı. Euro komisya bağırlan son Euro parlamenta sesle koymalı. Bir topar prosedürü 4-5 verir. Amerikan prezidenti yanında derrol gol çektiye tamam. Bir topar bürokratyan yenip geçiyor. Yani şolun bize amatlı. İkinci, Amerika konkretna adamlara karşı sanksiya verilgen kurumu, yani devlet. Onun şotlarını derrol blokir edildi. Bütün dünyada. Yine her kurban olayım, onun yeğenlerinin ediyen dağıtlarını bilir. Siz hatan yalanlarda bilen detaylıp yatmak, misallarını yatmak, şunu gözlep başlayalım. Şotlarını, şunun yani binalarını hem dağıtlar gözlep başlayalım. Yerin aşağına bir deşici gidilenin motor şunu küblep, Interpol'da gözlep başlayalım. Yine. Türkmen halkı, Türkmen gражданы öz kümücüğüne, oturun yerine çay içip, şunu kaççağada gol çekti, şunu bitirdi o. O ne yapıp şeyle? Yıllar boyu şuraya cinayetler edip, şu cinayetler dinlep onu. Siz bir hatınıza onun yönü üstüne açamın. Sebebi, onları yani şu Gurbanlı, Serdar ve onun yeğenlerine ve yanaki yani Raşid Meredov yallaklara, beylik yallaklara
organlarda işleyen ministra, onun orunmasarlarına, yani ve aşağıdaki adamları öldüren adamlara, hemen içindeki yol boşluğuna, orunmasarlarına, içindeki o aktivistleri dernuv ediyen, türmeleri saklayan yol boşluğları sanksiyon spise koşup, ona karşı sanksiyon ve rasledovanya ve onu gözlep başlar. Onu ограничение geliyorlar. Yani hareketlerin ограничение Türkmenistan çıktığı arrest ediyorlar. Interpol'a verip. Onu gözlep başlıyor. Yani yürüyüşü, CRU gözlep başlıyor. Bir topal kurumları gözlep başlıyor. İnanın Trump olacaklığı Avrupa otomatik olacak. Avrupa'da gözlep başlıyor. Ondan Trump ve şu gözlüğü şunun kapitalının nereden gelenini analiz et başlıyor. Sen ne için 700 milyon dolara Bahreyn'e atel vuruluyor. Nereden alın pulları deyip doğru verip başlıyor. Eğer Türkmenistan'a emkeme doğru veren olsa şu daşda, yani yurdun daşına hem binaların yerinler Serdar Berdimuhamedov, Kurbanlı Berdimuhamedov şöyle değişte dağıtlar olsa derru bağlanıp şöyle pulları nereden alıp arayız ediyor. Öylelerden derru tülüşü çağırıp yaklaşıyordum açıyor. Yani şunun için bir Trump öylelerden. Yeketek автократияның, yani diktatörün korkkan zadi bizim ardalarımız değil. Şuraya udarlar, Trump'ın şunun pullarına udarlar korkkanlar. Ve onun maşkalarının hopsuzluğunu, yani hopsuzluktan korkkanlar. Başka da atın öz pullarından ve öz maşkalarından korkkanlar. Şurada değilse. Yine Trump şunu başarılayan adam. Yine şunun için bir diktaturanın yerine için Trump uygulanıyor. Trump şu dağıtları bir telefon nimede bir görkezmesini unutup bilye ve şunu edip bilye. Bize de derru mesele çözüldü olmalı. Altıncı, haçanla bir Trump'ı yönete bu bir kollektivna zaşita, bir yani halk bolup özümüzü korudumuz olmalı. Halk bolup bir adam değil, iki adam değil, bütün halk bolup 100% halk katlanmalı. 100 mindən geçtik yeterlik oluyor. Haçanla bir adam olsa, o qoğuşaq bolya. Onu ne emetken bolya? Maşalatına basışlı et bolya. Yani korkutup bolya. Onu meşte tutup, yani KPZ'de taklap, üstüne vurup da edip, ölürüp bolya. Hiç adetlerini ol adam. Yöne haçanla 10 min ölçe katlar yazırsa, bu olsa siyasi signal bolya Trump'a. Bütün dünya siyasi signal bolya. Tevavi, siz Trump'a hat yazanınızda, biz onu bütün dünyaya yaradar. Şu rejimin avtoritiyede bir günle derru aşağı kaçadı, bunu gözlep başlar. Şu biz Trump'ın fokusunu alırsak, biz senatörlerle buluşmuyoruz, bir toparlayalım. Yani Fransa'nın, Avrupa'nın, beylik devletlerin mene keyfine var parlamento çıkış kaydamak. Yine şurayalı halkın yani ediyen hareketleri derru yukarıdan alıp bir gerekte Türkmenistan problemini çözüp biliyor. Haçanla biz cemlep halk olup yüzlensek, bir adamın yüzlenişinden yani riskini azalıyor. Eğer de biz halk olup yüzlensek, Huday taklasın, MHM, polis, bir adama sen hat yazdın deyip deyip biz ondan metal yani Trump'a aydat yine sizi yüzlendik onu bizi onun için öldürüyorlar, kıyınıyorlar deysek, bundan metal kalkar geliyor, edil derru mesela çetbiliyor. Biz haçanla şuraya yüzlönümüzde bu bir adamın fikri değerli, bütün halkın fikri deyip biz şunu yitiriyoruz. Şundan sonra şuraya fikir yetirilen sonra şunu atkad etmek mümkün değil. Trump hükman reaksiya vermeli. Ben size günaydın. Bir telefon canlı çödüye de özüne bir medal koyuyor üstüne. Türkmen halkı Trump deyip kıyırıp durur. Bütün dünyada. Eğer de bizim halkımız etse onun komşu halklarını şunu et başlar. Trump'ın avraya kalıyor bütün dünyada. Trump'ın bilyaş olatları. O zaman onun eden dadı bir halkı duruşunu bir ok atman adatlar çıkarıyor. Bundan bir ok atma mı? Yok. 7. Eğer de biz hat yazman dımın otursak, eğen biz gördük neticesini. Yani 34 yıllık gördük. Hiç saat yüklen o. Hiç saat özünün düzenen o. Şu diktatörler dinin bundan meter halkı represiya edip, yani kıynap, ağırlığa, gariplığa salyalar. Biz yıllar, 10 yıllarca sabırlı edip oturduk. Ağzımızı yumup oturduk. Biz
yankı öz-özüne düzör deyip karıştık. Yine hiç tat ütkömedi. Şonun rezultatı näme getirdi? Gaýplyga massawy immigrasiýa, ýani köplük immigrasiýa getirdi. Biz daşyna gitmeli bolduk. 45% bolan halk daşynda. Gorky emele geldi. Türkmen halky gorkak boldy. Bütün dünýäde hemme zatdan gorkup ýatyr. Hökümet diýsen dagırdap ýatyr. Gorkak boldy. Biz hatta öýümizde doğunyň garnaşynyň ardyna gürlemen gorkýar. Şol ýaly gorku etdi şu. Bizim dym oturmamyz, sabırly bolamamyz şunu getirdi. Ve biz geleceğimiz yitirdik. Geleceğimiz yok şunun için. Şol bizim yüzlenişimizden bundan betere bolmaz. Utulyan dağdımız yok. Bundan betere bolmaýar. Sebebi egerde biz dym otursak bundan beter bolar. Şonuň için egerde biz yüzlensek eýýam rejim gorkarda bundan beter bolmaz. Gowlaşyp başlar. Ýöne biz yüzlenmesek bundan beterlik dowam eder. Ne şonuň için onu tapawdy var. Men size şonuň için hökman hat ýazmaly diýip ýa-ni size düşündirýän. 8-nji kaçanda biz yüzlenemizde biz bir hökümeti gollap yüzlenemdik. Biz özümüzi goramak üçin şu Trump'a kömek etmeýän sorýar. Bizi goramak üçin. Şonuň için biz düşünmeli bir zada. Kaçanda biz şu ýaly hat bilen yüzlenemizde biz Türkmenistanyň içinde sen goşulmaly, ýa-ni Türkmenistanyň içine gelip hökümet basyp almaly diýen zok. Biz bizi goran diýip aýdýar. Onuň iki tapawdy bardyr. Kaçanda bir adam, bir döwlet, bir halky gollap, şo ýerde arasalat berdi, ine döwlet bilenki ine demokratiýa ýoluna ýüreberin diýmek, ine biz şonu isleýär. Biz gelip hökümetimden aýryp özüňiz dolandyryn diýen zok hatymyzda. Biz gelip demokratik ýola bizi urukturun diýip aýdýar. Onuň dürli tapawdy bardyr. Şonuň üçin biz daşyndan gelip rejimini aýyr diýen zok. Bizdiňe bizi goramany kömek edin diýär. Ýöne ol telefondan rejim gaçky diýär. Ine ol bolsa şoň telefonu edeniň ýanky täziri şol. Bunu gorkak da ikiden ataly ol. Bunu gaçky diýär. Bize yeterli bol. Öýler gaçdy, bir täziri geçirmeli. Açyk saýlaw geçirer. Amerikanam çağırat, Ýewropanam çağırat, biz eder şonu. Şoň üçin bu biziň bir haýyşymyz däl. Bu biziň haklarymyzy goramaklyk. Dogry düşünün. Bu biziň Amerikan prezidentiniň Türkmenistana fokus goýmaklykdyr we beýlik döwletleriň fokusyny Türkmenistana goýmaklykdyr. Biz bütün dünýä jogapkärçilik mehanizmlary ýagny aýlantyryp başlaýar Türkmenistana gelir ýaly we Türkmenistan täsir eder ýaly bir topar halkara mehanizmlary işledip başlaýar. Türkmenistana, Türkmen halkyna kömek eder ýaly. Şoň üçin biz gelle bizim prezidentlerimiz aýyrda basyp al döwleti diýende o. Onuň tapawdy bardyr. Şoň üçin bizim hukuky hakymyz şol. Şol hakymyz bizim ýanky halkara kanunlar bilen, halkara konwensiýalar bilen berkidilen. Şu bizim ýanky aýtjak zadymyz, bizim haýyşlarymyz, bizim ýazjak Trump'a ýazjak hatymyz. Şol halkara konwensiýalar bilen berkidilen hakymyz. Şoň üçin şol bizim ýanky ýüzlenişimiz bir kanun däl. Şoň üçin biz Donald Trump'y ýüzlenýär, sebäbi Türkmenistan halky sesinden mahrum edildi. Ýurtda, suwtda saýlawlar ýa-da erkin medeniýet ýok. Goranmagyň ähli içerki ýollary ýapyk. Halkara gurulmalary ýyllar boýu söz bilen çäklendirýärler. Rejim bolsa jezasyz galýar. Biz häkimetlere gatışmaga däl, hukuklaryň we adam mertebesiniň gorulmagyna ýüzlenýär. Ýurtda sözlemek gadagan edilenler, kömek berip biljeklere ýüz tutmak haýynlyk däl. Yeketek galyn variantlar. Ine şoň üçin hormatly ýyleşler, biziň şol hereketimiz watan dönüklik däl, halky goramaklyk we watan dönüklerden halkymyzy, ýurdumyzy halat etmek. Ine men size gyýytka düşündirdim. Näçe biz şunu ýalmaly. Şoň üçin siz kommentariýada ýazgyň pikirlerinizi şol videony hemmeler bilen paýlaşyň. Şol doğun garnaş ýar bir ýerde, bir chatda, bir mass mediada, Facebook,
Twitter, TikTok bir yerde paylan bolyan bolsa, şunu kes paylan haýyş. Ýürüte reklamly video orta bolar, şu ýa-ni düşündürüş video orta ýöne şunu efiren paylaşın ve şu efirin aşağına komentar ýazyn ve şu like basyny şu efir like bassanız ýa-ni galýa ýokarlagy. Ine hormatly dinleýişler, men size gysgaça aýtdym. Biz aktivistler bolup, Türkmen gражданlary bolup, bir topar Türkmenistanyň içinde men gepleşikler geçirdim. Şul maňa ömrüne jaňyt gören bolsa, maňa ömrüne habar tut gören bolsa we meni tanıyan hemme adamlaryna men ýa-ni wagt alyp ýürüte ýazyp, olardan maslahat soradym. Efirde sizden maslahat soradym, TikTokda maslahat soradym. Hemmeler şunu gorlady. Şoňa garşy bolan ýeketek adam. Şoň üçin biz sizden ine şul haty taýýarlap haýşa diýip, şul videoň aşagyna ertir ýürüte hat goýular. Şonu siz rus diline we ingliz diline, şonu rus diline we ingliz diline etlen dilinde ýa-ni çap edin ýa-da şonu açyp göçürüp ýazyp şo haty Amerikan ýa-ni Donald Trump'a iýerin. Adreslaram bolar, e-maillerim bolar. Poçta bilen ugradym. E-mailem poçta ikdam etmeli. Türkmenistanyň içindekiler e-mailden ugratmaly ýeterlik bolýar. Ananyň hiç kim bilmeýär. E-mailden hat ugratsan Amerikan prezidentini hiç kim bilmeýär. Ananyň hemen müň ýa-ni Türkmenistanyň emhemetiniň müňlerde 100 müňlerçe bolaýdy. Bilmeýär şonu. Men size garanti berýär. Şoň üçin bu gorkma, çay içip oturan yerinizde Gurbanly Berdimuhammedowyň rejimini, şul çürük tohumy ýykyp bilýär. Oturan yerinizde. Ine şu ýaly biz size düşündürip berdik. Inni hereket edin. Biz öz gedegimizde hereketleri, hatlary doldurup, hemme detallary, subutnamalary, biz ine Azat Şykybyň meselesi, öldürülen invalid oğlunyň meselesi, beýleki Bulçoğlunyň öldürüli, türmede ana aktivistler taklanyp dur. Hemme zatlary biz detallap daklad edip iýerer. Sizin sözleriňiz boş kalmaly. Şoň üçin Amerikanyň prezidenti hemme zatlary gözlep okaşmakda. Ine sizden haýyş. Ine şul jemgyýet hereketi, halk hereketi. Şunu men efir mutoryan häzir ýa-ni TikTok'a girýän, egerde TikTok'da girjek bolsaňyz, men TikTok'da gelin arkayn TikTok'da gülüşelim. Men häzir TikTok'da. Hoş sag bolun, iniki çykyşlara çeldim.